Men şu gepleşigimde siziň bilen esasanam Türkmenistanda maglumatlar boýunça gürleşjek bolýan we pasportlar meselesi we ýollar meselesi boýunça. Geliň Türkmenistandan gelen maglumatlar bilen tanşalyň. Ine Türkmenistanyň diktatory Berdimuhamedow bikanun prezidenti Mejlise Halk Geňeşine şeýle bir görkezme berýär. Çykyş ediň-de ýaňky halk saýlawçylar ýaňky agzalary Halk Geňeşiniň agzalaryna aýdyň hemme ýerlerde informasiýa ýaýratsynlar biz Türkmenistandan giden watandaşlarymyzy yzyna saljak gäl. Şo ýerde bolsunlar. Ine biz olara gitdi gitmeli diýmedik indi biz şolary yzyna gaýtarjak gäl. 2021-de-de 22-de-de gaýtarjak gäl. 23-e çenli. Ine şular ýaly görkezme berlipdir. Indi şu Halk Geňeşinde şular agzalar öz arasynda gürleşip karar çykarjak bolýar. Bu nämäň alamaty? Türkmenistanyň prezidenti diktator, faşist, öz halkyny genosid edip gelýän adam şul Halk Geňeşiň kararynyň arkasyna gizlenip şony ýerine ýetirjek bolýar. Sebäbi bul ýerine ýetiriji hökümediň ýolbaşçysy. Ine şular ýaly biziň ýolbaşçymyz bir haramzada Türkmenistany, Türkmenistan halkyny, türkmen halkyny şular ýaly genosid edip gelýär. Bul indi daşyndakylar daşynda galsyn bize geregi ýok. Şo ýerde näçe köp galyp pul işläp pul iberse şonça gowy. Sebäbi olar gelen ýagdaýynda birinjiden-a pul gelmez, ikinjidenem gelen ýagdaýynda olar iş bermez. Iş bermese hem bular meni agdarlar agdararlar diýip ýaňky pikir edýär. Ol dogry pikir, muň pikirdişi. Ýöne biz mal däl, biz goýun däl. Biziňem aklymyz ýetýär bu zatlara. Şonuň üçin ine şu maglumatlar geldi. Muň daşyndan ine 25-nji maýda Türkmenistanda Aşgabadyň 140 ýyllygy bolýar. Şuňa hemme ýerden artist bolsa çagyrypdyr. Indi şul bütin dünýä görkezjek bolýar, bu diktatoryň eli elini aýagyny ogşap durar, bu diktator hudaý ýaly saklap durar, bulam mejbur ýagdaýynda ýaňky halkyna hyzmat etmeli diktator bolup duranyny ýaňky görkezjek bolýar. Ine şunuň üçin biz hereketlere girip 25-nji maýda şuň hakyky kimdigini bütin dünýä görkezmeli. Ine şu ýaly erbet maglumatlar erbet diýip ine günde edýän hakyky işleri, hakyky halka garşy işlerini ine gelip dur bize maglumat hökmünde. Ine hormatly watandaşlar, şular ýaly adam bize ýolbaşçy bolup dur. Ine şonuň üçin biz 30 ýyllap birinji Sapar tilki, ikinji şul Berdimuhamedow Gurbanguly biziň halkymyzy ezip gelýärler. Indi mundan beýläk biz bu zatlara çydamaly däl. Şonuň üçin şul adam häzirki günde allygyna ýaňky at çapyşyk aýlawlary açýar. Maryda, Aşgabatda we beýleki ýerlerde gurup dur. 24 sagatlap ýaňky gije-gündiz gurup şony ýetişdirjek bolup. Sebäbi hemmelere ýaňky bu görkezjek bolýar. Hemme zat ine gülläp ösüp ýör, ine men at çapýan, meň atlarym bar, 600-e golaý atym bar ahalteke. Ine gerek bolsa size podarka berýän diýip, bir ýaňky blagorodnyý diktator boljak bolýar-da, bütin dünýäň öňünde. Ine şo kartinkany häzir taýýarlap otyrlar. Muň daşyndan ýaňky itlere köşkler açýarmy, bir aňy giden geroinşik, muňa bir başga sözem tapylamok men bir düşündirer ýaly, sebäbi logika taýdan psihologlaryň aýdyşyna görä logika taýdan muň hereketleri normal adamyň hereketlerine meňzänok. Ine şonuň üçin biz diýýäs psihiki taýdan kellesi giden bir idiot döwledi dolandyryp ýör, muň edýän işleri, muň edýän hereketleri, muň berýän görkezmeleri hiç hili kanuna aňyrda dursun, bir adam, normal adamyň bir bermeli zatlary däl. Ine şonuň üçin biz şony tussag etmeli. Berdimuhamedow tussagda saklanyp, ýaňky doktorlara görkezip, şuň hakyky ýagdaýyny kesgitlemeli. Mümkin bul ýaranokdyr. Biz mundan köp zatlar umyt edip ýörüs. Mümkin bul bir kesel adamdyr psihiki tarapdan. Ýaňky narkotik urup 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 kellesi giden adam. Bizem mundan bir topar zatlary talap edip garaşyp otyrys. Ine şul ýaly ýagdaýlar Türkmenistanda habarlar köp geldi ýöne esasy habarlary size aýdýan. Indi ýaňky pasport meselesi boýunça şuňa aýdyp geleli. Sezin şu pasport meselesi. biziň türkmenistanly watandaşlarymyzda köpüsinde problem bar. Kimiňki gutardy eýýäm möhledi, kimiňki ýaňky gutarjak bolup dur. Kimiňki gutaransoň ýaňky aý hawa indi göç edarasy zat diýenok, Erdogan gowy ine bize rugsat berýär, pasportsyzam türkmen saklanoklar diýip özüni köşeşdirip gelýänlerem bar. Bu nädogry. Bu pozisiýa nädogry. Näme üçin? Sebäbi şu gün köşeşdirýär, edil şu günem çalşyp bilýär. Sebäbi bu kanuna laýyk däl. Bu kanuna göz ýummak laýyk. Erdoganam göz ýumar. Mysal üçin ertir Erdogany aýyrsalar başgaça geler, başga bir adam geler-de talap eder. O nähili kanun? Bular dokumentsiz gezip ýör. Dokumentlerini bolmasa yzyna iberiň diýer-de, yzyna ibererler. Şonuň üçin biz kanun ýollary bilen gitmeli. Indi ýene gaýdyp geleýin pasport meselesine. Serediň. Pasport meselesi. Bul problema diňe kimiň pasportlary möhleti geçen bolsa oňky däl. Bul problema Berdimuhamedowyň iň güýçli problemasy. Şu Berdimuhamedowyň iň güýçli problemasy haçan bolar? Haçanda biz hereket etsek, onda şu pasport meselesi tersine oýnaýar. Sebäbi ol biziň dubinkamyz, ol biziň ýaragymyz. Ol biziň minusymyz däl. Siz minus diýip seretseňiz, ýaňky aý bolýa-la meň ediljek zadym ýok diýip seretseňiz minus bolar. Ýöne şuny alyp, şu diktatora garşy bütin dünýä görkezseňiz, ol bir dubinka bolar, ol bir ýaňky bir uly taýak bolar şuň kellesine berer ýaly. Ine şonuň üçin biz näme etmeli? Kimiň pasporty dolan bolsa, gitmeli konsulstwa, posolstwa, haýsy döwlet bolsa ýakyn gitmeli, gapysynda palatka gurup oturmaly. Polis gelse, beýleki gelse görkezmeli, sered-ow dogan, meniň pasportym doldy. Men manifestasiýa-da gelemok, proteste-de gelemok. Meň pasportym doldy. Men şuny bikanun ýagdaýda gezesim gelenok. Ine şular meň pasportymy çalşanok, çalşynça-da men şu ýerde gitmän, bytnaman oturjak. Ine şu aksiýany şu pasport ýok adamlar başlamaly. Oň daşyndan günde şoň gapdalynda palatka goýup şu ynanmarsyňyz konsulstwo Stambulyň konsulstwosynyň daşynda bir müň 2000 palatka bolsa bütin dünýä ylgar siziň pasportlaryňyzy düzetmek üçin. Onda siziň dubinkaňyz bilen Berdimuhamedowyň maňlaýyna berdiňiz bolýar. Ynanyň. Ýöne şul aksiýa başlananda hemme aktiwistler Kim özüne aktiwist diýen bolsa, kim özüne türkmen diýen bolsa, şo biziň watandaşlarymyzy gollap, naharyny, çaýyny, suwuny eltip ýanyna, ýaňky protestler gurnap, şolary gollamaly. Ine şul pursatda biz mass mediany çagyryp, bütin dünýä gürlänimizde ine subutnama bar. Al eliňizde-de pasportlary görkeziň. Her gün agşam otçýot ederis, ýagny wideootçýot. Ine pasportsyz adamlar, ýagny möhlet dolan, biz Türkmenistanyň prezidentinden soraýas, biziň pasportlarymyzy, ýagny beýleki posolstwolar ýaly, konsulstwolar ýaly uzaldyp ber diýip. Ine şular ýaly biz legal ýolda ýöresek, biz ne kanun bozýas, Biziň talabymyzam ýaňky kanun talabam däl, elementarny administratiwny talap. Ony ýaňky kimde kim aý bolanok diýse üstünden gülerler. Bütin dünýä. O nähili bolanok? Hemme döwletlerde bolýar, konstitusiýada ýazyldy. O nähili bolanok? Onda biz ýaňky Berdimuhamedowyň elinden tutdugymyz bolýar. Ine şular ýaly aksiýa etmeli. Ony elbetde oppozisioneriň hemmesi gollap şu dünýä ýaradarys ony. Şonuň üçin ine şular ýaly aksiýalar etmeli. Sebäbi biz näme edýäs? Biz gorkýas, aý ol eder, ine DWT bar, ol bar, düýeji aýdar, Yklymow aýdar, ol aýdar, bul aýdar diýip. Hawa biz aýdarys. Ýöne tolk ýok. Siz herekete girmeseňiz. Siz hereketde bolmaly. Siz bir sany şapba geýip, ýaňky gyra gaçýaňyz. How, bul işler biz kime garşy göreşýäs? Bir adam döwledi basyp aldy. 2007-nji ýylda. 2006-yň soňunda üç adam bolup, ol döwlet peçady elinde, diplomatlar elinde, MHM gullugy elinde, polis gullugy, prokuratura, harby gulluk, sudlar elinde. Biz oňa garşy göreşýäris. Biz bir şapba geýip gyra gaçmaly däl. Dik mertlerçe durmaly. Boldy indi aglap ýörmäli how hemme ýerde. Ine diktator beýdýär, eýdýär. Hezil edýär ol, toý edýär. Agşam muzyka çalyp toý edýär. Bilýäňizmi häzir hemme garyndaşlaryny pöwrizä geçirdi. Gorkujygyna. Şo ýerde öň üç sany ahrana bar bolsa häzir on sany gat ahrana goýdy. Ýegenlerinäm, doganlarynam eltdi şo ýere. Bir oba gurdy şoň içinde. Ol bikanun, elbetde. Ine şo ýerde muzyka çalyp aýlanyp ýör. Açmaň ýollary, gysyň şulary diýip gygyryp ýatyr. Biziň elimizde dubinka bar, şony bolup bilemzok. Biz ýaňky MHM güjügi bize seretse biz gorkup ýatyrys how. O biz nähili ýeňeli? Biz ýeňilemzok. Ine şonuň üçin durmaly ýerde durmaly, çykmaly ýerde çykmaly. Kimiň pasporty bolmasa, şo ýere barmaly, şo ýerde palatkalar gurmaly. Konsulstwaň, posolstwaň öňünde. Hawa, spesnaz geler, beýleki geler. Görkeziň terrorista ýaragy ýok, zat ýok, ine pasport. Şu pasport düzetmese men bikanun gaçak bolup ýadadym. Meni polisler tutup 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 müň gezek aýtdylar indi men kanun bozjak däl diýip aýdyň şoňa. Siz aýdanyňyzda oppozisioner bolýaňyzmy? Ony aýtsaňyz oppozisioner bolýan bolsaňyz onda bu döwleti basyp alanlar terrorist. Ynanyň siz. Näme üçin biz şony edemzok? Kimde kim işleýän bolsa, hepdede iki gün rugsat alyň işiňizden. Şo iki gün baranyňyzda, rugsat bar alanyňyzda şol posolstwanyň ýanyna baryp watandaşlaryňyzy gollaň. Sebäbi şolar pasportlary ýeňse, siziňem pasportlaryňyz geljekde awtomatik ýagdaýynda düzelişer. Şolar pasportlary ýeňse, bütin dünýäde Berdimuhamedowa şapyk çalanymyz bolýar. Näme işip edemzok? Aý, men etjekgä, meň çagalarym o ýerde, meň doganym hökümetde işleýär. Men et biljekgä, men ine iki sany çagam galdy, men neme? Oho, sen kanun bozaňok şony çykaňda. Pasporda sen üç ýarym müň dollar berib-ä bozýaň, edýäň, kanun boýunça-da şony sorap almaly bolsa-da edeňok. Onda sen özüň Haramgulyň sistemasynda özüň şoňa poddežka berip, şu sistemany ýaňky pul berip saklap dursuň sen. Düşüniň-ä şoňa. Şonuň üçin ine pasport isleýäňizmi? Ine şu ýol bar. Eliňizde pasportyňyz geçen srok bolsa dubinka bar eliňizde. Ýelmäň şoň maňlaýyna. Aýdyň, men adam öldüremok. Men kanun bozamok. Men gaýdanda, ýaňky turizm diýip gaýtdym. Geldim, gördüm, bäriň ýagdaýy gowy, işlemeli boldum. Işledim, kanun bozdummy? Ýok. Indi pasportyň möhledi geçdi, maňa uzaldyş ediň. Maňa siziň ol alty aýlyk nemäňiz gerek däl, ol hiç ýerde işlänok ol. Maňa pasport, ýagny kanun esasynda, konstitusiýanyň esasynda, migrasionny gullugyň kanuny esasynda maňa posolstwoda pasport beriň. Boldy. Ýöne şular ýaly dursaňyz, seni eýderis, beýderis, boş gürrüňleri diňlemäň. Şonuň üçin siziň hakyňyz barmy talap etmeli. Biz daşynda et bilmesek, içindäkiler näme etsin-ow? Şonuň üçin hany içi galanok, galanok. Siz galaňzok. Içi galyp dur. Häzir gymyldap başlady içi. Iç içindäkiler mert bolýar daşyndakylardan. Siz galaňzok. Siz ýaňky pasportyňyzy düzetjek bolaňzok. Biz DWT birinji bolup pasportlary aksiýa neme etdi. Gorkduňyz, ynanmadyňyz, eýtdiňiz, bi million atmaska tapdyňyz. Ol beýle diýdi, bu beýle diýdi, bu beýle diýdi. DWT şondan bäri hereket edip ýör-ä. Ölmedi-ä, how, ýa ýa MHM-şniklere garşy günde göreşip ýör. Ýa gözüňiz ýetenokmy şoňa? Indi häzir beýleki, ine hä Allamyrat edýär şol aksiýany. Bir hereket ediň, bu zatlar size edilýär. Bize gerek däl bu zatlar. Şonuň üçin pasport meselesi indi gürlemäň. Sebäbi günä özüňizde. Ine ynanyň, men Myrat Gurbanow. Men Fransiýa geldim. Fransiýa geldim, şu ýerde şu iň aşagyň aşagyndan başladym. Üç işde işledim, uniwersiteti gutardym, başga kurslary gutardym. Gije-gündiz ylgap-ylgap-ylgap, galyp-galyp bir uly derejä ýetdim. Siz maňa derek bolan bolsaňyz, hezil edip, maşgalaňyz bilen maşynda aýlanyp, şäher-şäher aýlanyp, surat, wideo edip, TikToka goýup gezerdiňiz. Men şul gowy günümi taşlap, ýene-de ýaňky batga girdim, Türkmenistana şulara kömek edeýin, galdyraly şuny, sebäbi o bolmaz bular ýaly zatlar, dünýäde ýok zatlar, halkymyz kösenip dur diýip, hemme bagtly durmuşymy gyra aýryp işleýän. A size pasport gerek, siz hereket edeňzok. Onda biz düşünmeýäs, onda biz işleri durzaýaly. Size gerekkä bolsa, maňa hiç gerekkä ol. Ýa meň bähbidim barmy? Ýa meň şundan bir peýdam barmy? Diňe üstüme gygyryp arkamdan daş zyňylýar. Bir hereket ediň indi, siz indi mert boluň-ow, indi boldy, hwatit. Stop! Siz kim bilen göreşýäniňizi bileňzokmy? Bir haýwan şekilinde adam ol. Hudaý saklasyn. Oň pikirleri eýýäm aňyp, ýaňky erbetleşip-erbetleşip limitden geçip giden adam, o size kömek eder diýýäňizmi? Ýa siziň pasportlaryňyzy bir gün çalşar diýýäňizmi? Ýa siziň aglanyňyzy diňlärmi diýýäňizmi? Siz näçe köp aglasaňyz, şonça toý edýär, agşam muzyka çalýar. Lebapda näçe adam boldy, öldi? Hiý, bardy sadaka berdimi? Atyna bir zat bolsa göni sadaka-da berer şol. Ýöne adamlara bir zat bolsa hiç zat etmeýär. O ölen adamlara hormat goýmak siziň pasportlaryňyz üçin ýa köpriň aşagynda ýatyp ölüp ýöreniň kömek edermi? Ölen adamlary içine goýberenok. How indi düşüniň siz. Göreşiň. Boldy indi. Indi özüňizi aldamaň. Bizä aldap gelýäňiz, özüňizi aldamaň. Besdir ediň. Göreşýärmiň göreş, göreşmeýärmiň stop men çykýan göreşe mert boluň. Ine Kakamyrat Kurbanowiçe maňa jaň edip aý ol beýle, eýle, ol beýle, eýle. Kakamyrat Kurbanowiç Hydyrow 1000 sany mertlerçe oglandan mertdir. Men näme üçin Kakamyrat Kurbanowiç bilen işleýän? Sebäbi hiç wagt arkamdan pyçak sogmaz. Şu ýerde mert dur diýsem, şu öler durar şol. Daşoguzly bolsun, ýa beýleki welaýatdan bolsun, aşgabatly bolsun, bir topar aşgabatly başaranok şony. Indi şoň üçin men şoň bilen işleýän. Sebäbi bilýän, lýuboý wagt men şoňa bilimi baglap bilýän. Olam bilýär, lýuboý wagt maňa bilini baglar. Indi bize şolar ýaly adam gerek göreşmek üçin. O gürleýän, owadan gürleýän. Bulara ynanmaň, zat edip bir trýapka adamlar nämä gerek? Biz kim bilen göreşýänimizi bilýäs. Biziň garşymyza nejisiň nejisi, ýaňky mekiriň mekiri we iň guturan adamyň biri göreşýär. Şonuň üçin biz kanun ýollary aldyk. Şonuň üçin biz şul bikanun adamy kanun ýoluna getirip, şo ýerde utmaly. Biz bikanun ýolda muny utup bilmeris. Elimize ýarag alyp ýa beýleki edip. Siz aýýan. Indi boldy. Pasport gerekmi? Indi gürlemäň, hereket ediň. Ine ýollary. Birinji, posolstwo Amerika bolsun, türkmen neme, Turkiýa bolsun, Ankara, Stambul baryň, Rossiýa bolsun, baryp aýdyň. Polis geler. Aýdyň, ine meň pasportym geçdi. Meni polis äkider, basar, Türkmenistana iberer. A seni taky-tak ýola tutup ibererler. Näme gorkýaň? Haçanda sen özüň baranda seni ibermezler. Hä, sen postradawşy bolýaň. Sen ýaňky wiktim. Sen ýaňky saňa garşy nädogry hereket eden adamlar bolansoň, sen ýaňky postradawşy bolýaň. Özüň baryp özüň görkezseň pasport. Bilýäňizmi tapawudyny? Haçanda seni köçede tutsalar, sen jenaýatçy, ýöne haçanda sen pasportyňy çykaryp, göni posolstwanyň öňüne özüň baryp, özüň polislere görkezseň, sen jenaýatçy däl. Sen hakykatçy, kanun hormat goýýan adam. Saňa jenaýat kesilmez. Gorkuzarlar iki sanak bolsaň. Müň bolsa hemmäňize ýaňky hökümetden gelerler näme boldy diýip. Aeroporda çykaňzok. Pasporda çykaňzok. O görgüli liderler, aktiwistler, žurnalistler siziň pasportyňyzy her gezse ünsem bereňzok. Onsoň hemme ýerde haçan pasportlary düzeder? Myrat aga haçan ýollar açar? Hiç wagt pasportlar düzelmez. Hiç wagt ýollar açylmaz. Şony bilip goýuň. Pasportlar düzeler bir günde we ýollar açylar bir günde siz hereket etseňiz. Indi şonam bilip goýuň. Size bize bagly ol. Men gatyrak diýendirem welin ýöne eý bular ýalam bolmaly däl bir ýaňky nälaç edeýin. Edýäsmi edýäs etmeýäsmi indi gaýdyp gürläňzok sebäbi aýdyň bolup gitdi ol pasport. Ine şular ýaly pasportyň çözgütleri iň aňsat, ýönekeý, effikas, effektiwnyý çözgütleri. Konsulstwaň, posolstwaň baryp palatka gurup durmaly şo ýerde. Üýşüp, bir adam däl, jaňlaşyp, üýşüp, dost, duşmanyň hemmäňiz barmaly şo ýere. Şu günden başlap üç ýarym müň dollar pasport üçin bermeli däl. Hiç kime. Hwatit. Şolar bize öňümizde ylgap etmelimi? Etmeli boldy. Olar-da dogry düşüniň. Olar näme üçin edenok? Ine aralykda posolstwaň işgärlerini tutup-tutup akidip basdylar. Ahalyň iň nejis adamlaryny iberdiler. Başga welaýatda-da nejis adamlar bar. Ylaýta-da Ahaldan iberýär, beýlekilerden gorkýar. Ahalyň adamlaryna aý, dur arkaňda men bardyryn, Türkmenistanyň prezidenti zat diýip allak goýberýär. O görgülerem bilimi az bolansoň aldanýar. Ertir olaram basyp gitip otyr. Ine bolýan işler. Onda näme üçin biz posolstwaň öňüne barmaly diýse, biz posolstwaň öňüne posola çözdürmek üçin däl, biz Berdimuhamedowy çözdürmek üçin barýarys. Sebäbi aňardan şu zatlary görse, şeýle bir gorkýar, balaklaryny çalyşýar her bäş minutdan. Özi jaň edip, özi açarýar. Eliňizde moşny dubinkaňyz bar. Seniň pasportynyň danasy geçdimi şu srogy? Şundan bäri men günde jaň edip aljak bolýan berenoklar diýseňiz eliňizde dubinka bütin dünýäň öňünde termoýaderny bu dubinkaňyz bar şu Berdimuhamedowa garşy. Siz bolsa öz dubinkaňyzy oň eline berip üç ýarym müň dollar berip gaýrat et diýip siz aklyňyz nirde siziň? Ine, effektiwnyý, iň aňsat, çalt çözülýän metod, konsulstwaň, posolstwaň ýanyna barmaly, şo ýerde palatka gurup gije-gündiz durmaly. Gelýän ine, ine meň nemäm ýok, akiderler, biz gollarys akiden adamy. Ýene boşarlar, ýene bar şo ýere. Sebäbi aýt polisiýa, meni akitdiň-ä, how, men ýene geldim, men bikanun ýagdaýda gezibilemok Stambulda. Meni polisiýa sizi tutup goýbererler zat. Ýok bize goýberere gerek däl. Ertir Erdogan başga kanun başga görkezme berse meni basarsyňyz. Türkmenistana äkidersiňiz. Nämä gerek? Ine görkeziň. Ak ol bul aksiýa. Oppozision aksiýa däl. Men düşündirdim çykyşlarymda. Oppozisiýa näme, halk näme, graždanski aktiwist näme, ýaňky aktiwist, syýasy aktiwist näme? O syýasy aksiýaňyz däl. Ol siziň indiwidualnyý graždan aksiýaňyz. Sen Türkmenistanyň graždany bolsaň, daşary ýurtda pasportsyz bir gün ýöremeli däl. Sen şu kanunlary bozmaz ýaly barýaň-da soraýaň. Ertir diýýäňizmi, men garaşaýaryn gapyňyzda, tapawudy ýok. Men size gitmäne ýerim ýok, meň pasportym bir ýerde tutarlar häzir ýöresem. Olar spetsnaz çagyrylar. Ine men Amerika bolanda. Çykyş edip durdum, spetsnaz çagyrdy. Spetsnaza diýdim, garaşyň men çykyş edeýin. Nirä gitseňiz basyň meni häzir. Men çykyşymy gutaryň. Radio Swoboda çykyş berýärdim. Ýaňky interwýu berýärdim. Berdim, bardym, düşünişdik, bir sagat gürleşdik, düşünişdik. Aksy akydýar. Ýöne sen kanun bozanyň, şo ýerde gürleşeni ýa akydyp gürleşeni tapawudy näme? Sen kanun bozmasaň, adam öldürmedik bolsaň, sen birini urmadyk bolsaň, bir zat ogurlamadyk bolsaň, öz pasportyňy çalşanyňa Türkiýede basýan bolsalar, onda çykma. Bir realno boluň how indi hwatit. Ne durmuş gapdaldan geçgip otyr. Biziň bagtly durmuşymyz gapdalymyzdan geçgip otyr. Biz ýaňky nälajadeýin ýaly ýaňky garaşyp ýaňky haçan pasportlar berer, aý ine şulam bir gün öler, ine başgasy girer, gowulaşar Türkmenistan. Ow, oýanyň, hwatit. Ýerde ýerde ýöräň ýerde. Ol asmanda ýöremäň indi boldy özüňizi aldamaň. Biziň arka ýokarymyzda parahat durmuş bar, eýle durmuş bar, beýle durmuş bar. Mejlisiň adamlary, Halk Maslahatyň adamlary, Halk Geňeşde häzir MHM şulara täze tehnologiýa berdi. Aýdyň, ine Türkiýede türkmenler kösenip ýörler, köpriň aşagynda ýasaýarlar. Siz şolar ýaly isleýäňizmi? Ýok, onda dymyp oturyň. Ine görýäňmi? Türkiýede azatlykda adamlar. Işlemese-de gününi görüp bilýär. Ondan-mundan karz alýar, ertir işläp gününi görüp bilýär. Görýäňizmi nähili ulanýarlar sizi? Siziň eliňizde dubinka bar, urmaga aňyrda dursun, gizläp dursuňyz. Men men çykjakka ýok, meň çagalarym bar, meň eýlekäm bar, beýlekäm bar. Ba oturyň onda näme diýiň. Bagtly durmuş gerekkä bolsa. Bomž ýaly Stambulda ýa Tursiýada işlejek bolsaňyz. Süňkleriňiz eräp otyr. Öýleriňizdäki çagalaryňyzy indi detdoma alyp gidip otyrlar. Ölüp indi jesediňizi hem eltenoklar. Oturyň onda, gürrüň ýok. Onda bize-de aýdyň. Bizem çykyşlarymyzy bes edeli. Näme gerek? Men Türkiýe boýunça hiç wagt gürlejek däl onda. Olar ýaly bolýan bolsa. Sebäbi biz-ä ýaňky Urra diýip galyp ylgap dur, sizem galyň galyň bizem barýas diýip biz-ä öňe gitdik, sizem gapdalda okopda gizlenip otyrsyňyz. Ýa biz söweşýäs, ýa biz durýas. Sebäbi bize Myrat Gurbanowa pasport gerek däl. Pasporty düzük. Size pasport gerek. Size başga dokumentiňiz ýok. Islendik wagtda islendik adam sizi tutup alyp gidip bilýär. Şu ýerde bir jenaýat bolsa, senem ýöne şoň şaýatçy bolsaňam tutup alyp gidip, sen eýýäm başga işde gidýäň. Munda gitmeseň, pasport kontrolyny bozduň diýip gidýäň. Sebäbi sen bikanun tarapda gezip ýörsüň. Özüňizi ak tarapa, ýagty tarapa, kanun tarapa ýoly şolar ýaly salmak. Kimi? Şu posolstwaň öňüne çykyp, konsulstwaň öňüne çykyp, pasportymy uzaltjak bolup geldim, bularam edenok, şu ýerde golodowka etjek, oturjak diýip, kimi basarlar? Hiç kimi. Ynanyň. Eger birini bassalar, biz şeýle bir neme galdyrarys, sizi hormat goýarlar. Sebäbi halkara adam hukugyny goraýan guramalar galarlar. Sebäbi siz bikanun ýagdaýda. Tursiýa etmez ony. Hany Dursoltany bassa basardy. Çykda şu koronawirus çykdy. Pasportam däl. Şolar ýaly. Şonuň üçin pasport meselesi gaty aňsat çözülýär. Her adamyň elinde pasportyň srogy geçen bolsa dubinka. Müň sany dubinka kellesinden berse şu gije ýatman kellesi zryw bolýar. Şonuň üçin size bagly. Indi ýol meselesi. Ine haçan açar, eýder beýder hiç wagt açmaýar. Indi şul daşynda galan adamlardan bu gorkýar. Bul idiot däl. Käbir soragynda özüne howply bolan ýagdaýynda idiot däl. Ol idiot syýasatda, ykdysadyýetde, sosial soraglarynda idiot. Ýöne özüne howp bolan ýagdaýynda ýa maşgalasyna howp bolan ýagdaýynda idiot däl ol. Öz tenini goramany bilýär. Şolar içine gelse maňa kryşkadygyny bilýär. O koronawirus tapar. Erte ine bu baýram ýene bir zat plan pistigan tapar gider. Ine şonuň üçin oňam ýoly. Biz barýas aeroporda durýas kimiň gaýtjakkä bolsa şol galýar. Aktiwistler oppozision hemmesi şol halkyň aksiýasyny golýar. Türkmenistandakylaram aeroporda baryp talap edýärler. Iki tarapdan urmaly. Ine şul ýaly ursak bolar. Indi bes edeliň ýaňky özümizi aldap, aý ine aktiwistler çykmady Türkmenistanda listowka paýlanmady. Biz 200 den gowrak wideolar bar. Şuň barysyny goýamzok. Bir bäş sany wideo goýduk gaty gitse ýaňky. Bäş her wideonyň içinde-de bir bäş sany, 25 sany wideo goýduk 200 den. Biz günde-de goýup bilýäs. Aksiýa gidip dur, duranzok. Indi bul aktiwistler bir kiçjik möçber. Indi halk nirde? Ýa bu halk gerekkämi? Ýa diňe şu aktiwistler ölüp gitmeli, başga adama gerekkämi? Şonuň üçin indi açyk mertlerçe görüşeli, gürleşeli. Edýäsmi, edýäs, etmeýäsmi, haýyş, halk bolup ýüzleniň oppozisionerlere. Bize hiç wagt rasçot etmäň biz özümizi oňarybilemzok biz gullar diýip aýdyň onda biz durýas. Türkmenistanda adamlar maňa çykýar. Biz 200 sany aýal maşgala, biz 300 sany aýal maşgala, biz 400 sany aýal maşgala, biz gitjek do konca Myrat aga. Saklap gelip durus intek gyssanma bir çykanymyzda hemme taraplar çyksyn diýip. Olar how sizden geroý. Gorkuşyp pasportyňyzy geçip ýaňky ogurlyk edýäňiz, adam öldürýäňiz, bank ýarýaňyz, elementarno pasportyňyza çykmana gorkýaňyz. Ol men geň görýädim Türkmenistanda oçada durup etiň oçunda durup bir birini pyçaklaýarlar. Olar ýaly sen gahryman bolsaň. Çyk aýt men näme sen men haklarymy bozýaň Türkmenistanyň prezidenti men haçana çenli oçada durmaly. Sen ýerine ýetiriji hökümet dälmi? Obespeçde. Hemme magazynlary oçut bolmaz ýaly pullary et diýip çykybilenok. Näme üçin? Sebäbi ine şuny şu şuňa bir hudaý diýen adam muň kellesinde Berdimuhamedow bir hudaý. Şoňa bir zat diýsem, ine ýa gök gümürdäp, asman açylyp meni asmana alyp gidýärler. Şol ýaly bir fantaziýalar bar. O beýleki bir topar adam Owadan gelenler, düşünmeýänler. Men eýýäm 5 gezek düşündirdim. Şol ptiçka goýsaň neme, laýk goýsaň, onsoň Türkmenistanda baranda şular Google-y ýaňky döwüp, içiniň goýan barmak yzyny tapyp, onam ýaňky kinolarda ýaly srawneniýe edip tapyp, Ýedi ýarym milliard adamyň içinden şony tapyp, şo ýere spesnaz ugradyp, şony tutup şo ýerde, Türkiýede, daşary ýurtda operasiýalar geçirip bikanun, onsoň Türkmenistanda ederler-de we şony basarlar. Bu fantaziýa nirä gitdi? Siz haramguly ýaly kelläňiz, aklyňyz çaşypdyr siziň. Iki sany porsy komitetçik sizi gorkuzyp-gorkuzyp eýýäm nirä eltipdir? O, goýuň. Podwalynda-da oturdym. Stoluň üstüne bökdi, ýaňky şäher komitetiniň ýolbaşçysy. Böküp, stola depip-depip gorkuzyp gördi. Gördük o zatlary. Indi şu Kakamyrada aýdyp bereýin men. Kakamyrat Orsýetde bir topar problemadan geçdi men ýaly. Menem Orsýetde bir topar problemadan geçdik biz. Şoň banditlerinem gördük. Şoň nemelerinem gördük. Mert durandyrys. O bir sany haramdag dagy hiç kim bize. Bizi gorkuzjak bolup bespolezno. Biz gezim-gezim edäýmeseň biz bespolezno gorkuzmak. Sizem bir çykyň-a how, sizi bir şu zatlara itelemzok, ýöne elementarno kanun esasynda pasportyňyzy almana bir çykyň siz. Ine şular ýaly çözgütler bar, has aňsat, oňa super politik bolmaly däl, ýa super ýaňky uniwersitet gutarmaly däl bäş ýyllyk. Barýaň posolstwaň öňüne aýdýaň, men hiç kim bilen işim ýok. Men özümçe geldim. Şu ýerden bytnamaýan bir ädimem meň pasportymy düzetmeseňiz. Ine žurnalistler gelse interwýu berjek şolara aýtjak. Sebäbi siz bütin dünýäden gizläp dursuňyz. Beýlekiler ýanyňda durar, seni goldar. Oň daşyndan aktiwistler bolar, seni goldar. Biz şoňa ýaňky bütin dünýä ýaradar ýaly biz. Hany kanun bozuldy? Ýa Türkiýäň kanuny bozuldymy? Ýok. Gelen polisiýa nädip düşündirip biljekkäm şolar ýaly. Olar aýdar we dogry dogry ertir irden gel diýer. Ýok men geljekkäm ertirden. Meni birnäçe ýyllap aldap gelýärler şular diýip. Men indi şu durmasam do konca düzetmesem men köçä çykyp bilemok. Gorkýan peržiwat edýän. Biri ine sen gowy poliseýskiý başga biri erbet meni tutup alyp gitse her gezek men janym dagydýar. Öljek şu ýerde ýöne pasportymy aljak. Men kanun bozamok dälmi Türkiýäň? Ýok. Ine palatkamy goýýan şu ýerde ýaşaýan. Bolmasa palatkasyz otur şu ýerde. Tapawudy ýok. Ine şu ýaly. Do konca gitmeli. Ol ýarym neme edýär, oppozisioner ylgaýar, bulara ynanmaň, bulara ynanmaň. Siz hakyky hereket etjekmi bir gün ýa etjekkämi? Türkmenistandakylar häzir özleri ýeňip, özleri demokratiýany gurup giderse şeýdibem galardyňyz pasportsyz. Bir hereket ediň etjek bolsaňyz. Gaýtjakmy? Hakyky gaýtmaly bolsun. Türkmenistana gitjekler gitdi. Türkmenistana işlejekler işlejekler Türkmenistanyň içinde işläp ýörler. Türkiýede etjekler edip ýörler. Ine şonuň üçin siz özüňize sorag beriň. O Myrat Gurbanow beýle gaty gürleýär. Men Özüm iş boýunça krizis menejer. Diňe agyr problemalary çözýän adam. Men size aýdaýyn, siziň problemaňyz agyr däl. Türkmenistanyň prezidentiniň problemasy agyr däl. Siz çözesiňiz gelenok. Ynanyň, bir adama garşy 4,5 million adam çözesi gelenok. Her kim öz komfortyny tapýar gyrajykda otyr. Ol iki sany adam Hydyrow, Gurbanow, Düýeji gygyryp ýatyrlar, aý, şolar ýeňse barar, bolmasa biz biz dälmi? Biz zat çözemzok. Bir topar otmaskalar. Işleýäňizmi? Öz bähbidiňiz üçin, öz geljegiňiz üçin, öz bagtly durmuşyňyz üçin hereket ediň. Bolanokmy? Onda namart bolmaň-da aýdyň, maňa rasçýot etmäň, men ediljekkä boldy. Onda biz bileli, 100 adam bar, 100 adamyň problemasyny çözmeli. Boldy. Biz onda başga bir şert taparys o 100 adama. Biz onda hemme halka ýaňky kömek etmeris, ýa olar kömek islänok. Onda biz şol 100 adamy taparys, şo 100 adam bilen gymyldap şolara komfort bereris. Ýa Ýewropa getirip pasportlaryny bereris, arkaýyn ýaşar ýaly. Ýa-da şolar bilen bir hereket ederis, boldy. Ine, şu ýaly ýagdaý. Göreşjekkä bolsaňyzam onda bir topar bu zatlar nämä gerek? Ýa meň başga eder işim ýokmy? Ýa Kakmyrat Kurbanowyň başga eder işi ýokmy? Ýa Allamyrat Düýejiň başga eder işi ýokmy? Ýa Akbel Saparyň başga eder işi ýokmy? Ýa-da şeýle. Şonuň üçin özüňize jogap beriň. Men özüme jogap berýän. Men şu işe girdim, size kömek eder ýaly. Size kömek gerekkä bolsa, men çekilýän. Boldy. Ol haramdag beýleki dag, men hiç ýerde haramdagyň hakyny ýidirmen. Haramdagyň 100 sany haramdag bolaýsyn, tapawudy ýok. Indi pasport meselesini hem aýtdym, aeroport meselesini hem aýtdym, aňsat çözgüdi. Ine çözjek bolsaňyz çözüň. Türkmenistanyň prezidentini parahat ýoluna aýyrmak meselesi hem has aňsat. Biz daşyndan hereket edip, şu hereketleri içine eltmeli. Daşynda hereket bolmansoň, DBT içine gelip, içinde hereket edýär. Ine. Ol aglaşyp, bir-birini görüp, derdini aýdyp, kuhunda zatda, o zatlary goýuň. O namartlyk ýoly. Her kimem indi bilýär Türkmenistanyň ýagdaýyny. Her kimem bilýär indi. Aramyzda biz bilýäs. Bize birek-birimizi düşündirmek gerekkä. Onymy öýtdiler, benimi beýtdiler. Biziňkinäm edip durlar. Hawa. Ýa biz durarysmy oň üçin? Do konca gideris. Ýöne birini elleseler ine bärde garyndaşlar bar. Ýetip alarys. Ine şular ýaly. Indi dollar boýunça. Serediň. Ýene bir dubinkany size görkezdim. Aeroportam siziň bir dubinkaňyzdyr Handaga garşy. Siz ulanaňzok. Ol dubinka size garşy ulanýar, siz ulanaňzok. Ýaňky taýagyň iki tarapy bardyr. Kim bassa, şo güýçliräk bolýar. Ol basyp dur sizi. Siz aeroporty ulanmaly öz ýaňky bähbidiňize. Aeroporta üýşmeli, bütin dünýä görkezmeli, ylgap ýollar açýar, ylgap. Içine barsak, hemmämiz hiç kimi ellemezler, ynanyň siz. Güýji ýetmeýär, sebäbi köp adam barýar. Ol 50 müň däl, 100 müňläp bararys. Güýji ýetmeýär. Sebäbi siz ine ýaňky çekinýäňiz birinji ädim etmäni. Ondan aý maňa gerek däl-le, men näme? Men ine ölüp giden bärde bir ýerde jaýlarlar boldy, eýle-beýle boldy. O o ýerde bu ýerde aglan bolýaňyz. Aglamaň, mert boluň. Ine şular ýaly. Indi dollar meselesi. Dollar meselesi hem aňsat. Siz Türkmenistanyň ekonomikasyny, sosialyny saklap dursuňyz. Ine size men obşi kartinany bereýin. Türkmenistana her ýyl gaz we nebitden 4,5 müň dollar girýär. Şu soňky iki ýylda. Sebäbi bahalar gaçdy. Şu 4,5 müň milliard dollaryň ýarty bölegi 2 milliarda golaý diňe ýaňky gazyň hasabynyň ýaňky hytaýlar işleýär-ä, şolara ýene-de gaýdyp şolara tölenýär, gelmeýär şo pullar. Şo 4,5 milliarddan gde-to 800 milliony nebit gaz gelýär, galany gelýär diňe gazdan. Galan pudaklardan häzir tok ýok, hiç zat gelenok. Ine, umuman, üç milliard 700 müň, bolýar 4 milliard diňe gazdan gelýär. Şoň 2 milliardy ýaňky gidýär, hytaýlar işlände gaty mekir halkdyr hytaý. Men ony öwüp aýdýan, erbet diýip aýdamok. Şular bir zat saňa oborudniýe goýanda, işgärlerini ýaňky getirip işledip, öz işgärlerine dollarda töledip, öz ekonomikasyny galdyrýar. O guş kelle o zatlary bilenok. Onsoň öz oborudniýesini bize sokup, onam gymmat bahadan iki-üç esse sokup, sebäbi ol o ýerden ýaňky parasyny alyp otyr. Ýene-de bize gazy iki-üç esse mugt alyp gidip otyrlar. Diýmek, dört milliarddan hakyky gelýän puldan iki milliard ýaňky şol berlen zatlaryň, enjamlaryň hasabyna gitmeli zat, hakykatdan bolsa gde-to 500-700 milliona gitmelidi. Iki milliard gidýär, uçup gidýär. Iki milliardam galýar. Iki milliardy on ikä paýlasaňyz, özüňiz bilýäňiz, 180 million dollar bolýar. 180 million dollar Türkmenistana hiç zat. Bir aýda 180 million dollar hiç zat. Sebäbi hasaplap görseň, her gün aýlyklar bermeli, ýaňky aýyň soňunda çykdajylary bar, ol awtobuslary saklamaly, tehnikany saklamaly, prezidentiň köşgüni saklamaly, oň işgärlerini saklamaly. Bir topar zatlar diňe çykdajydyr. Häzir tamožna zat gelenok olar ýaly. Sebäbi tamožnyaň adamlary kimden ýegenlerden esasy ýegenler çekip dur ýükleri. Olardan almaýar. Olar ýöne şeýle geçip gidýär. Azajyk töläp hakykaty deklarasiýa etmän ýöne urup ýatyrlar pullary. Ine şu ýaly. Ine şo pul ýetmeýär. Dollar saklamak üçin aýda 150 million dollar gerek. Şol kursuny saklamak üçin. Bu 180 milliondan 150-sini dollar saklamak üçin bersinmi? Ýok. Şonuň üçin dollary siz regulowka edýäňiz. Ýene bir dubinka. Geçirmäň diýip näçe aýdýan. Saklaň, minimizirowat ediň. Her iki adama 50 dollar geçiriň. Maşgalaňyza aýdyň, üç-dört aý gaýrat et. Gapdalyna ýygnaň pullary. Ýedi ýüzläp geçirýäýin amerikanlar, bäş ýüzläp geçirýär, müňläp. Siz o kelläňiz işleýärmi? Siz ýene şu režime poddežka berip, ýaňky finansirowat edýäňiz-ä. Düşüneňizokmy şo zatlara? Näçe gezek aýtdym men? Maňa gerek däl, size gerek. Öýe gaýtjakmy? Baraňda tamožnýa, ýaňky pograniçnikler hoş geldiňiz diýip, ýaňky gul ýaly ylgasynmy öňüňizde? Hereket ediň. Minimum şony saklaň siz. Ine dollaram bir dubinka. Ony edeňzok. Pasportlar moşny dubinka. Ulanaňzok. Aeroport moşny dubinka. Häzir çykyp görkezsek dünýäde Türkmenistanyň bir million, bir ýarym million halky daşynda dur içine girbilmän. Muny näderler bilýäňizmi? Sel nomer odin edip bir günde kakýarlar muny. Edemzok. Gorkýar ondan. Sebäbi bize bize bagly. Bar günä bizden. Şonuň üçin ine pasport biziň dubinkamyz, ýaragymyz, aeroport biziň ýaragymyz, dollar biziň ýaragymyz. Şul üç zady biz elimize alyp hakykatdan hem şuny maňlaýyna bermeli. Edemzok, bolanok. Ol biziň gygyryp ekrana gygyranymyz nämä gerek? Boş zatlar. Siz eger hereket etjekkä bolsaňyz, hemme zada biz hem Amerika gitmeli, protestleri geçirmeli, şu Amerikaň ýarsyny aýlanyp, onsoň Wena ylgap gitmeli, onsoň Tursiýa gidip adamlary boşatmaly, onsoň gelip bärde hatlar ýazyp ABŞ-a gitmeli, ýaňky Strasburga gitmeli, Pariže gitmeli, Italiýa baryp gelmeli, ýewrodeputatlar bilen duşup, onsoň gidip ýaňky Murgap etrabynda bir sany neme bar, ýaňky Murgapda Garagum etrabynda bir uçastkowy bar. Ol bir aýal zorlaýarmyş, gynap-gynap. Ine, ony baryp spasat etmeli. A siz nirde? Hawa, biz edýäs elimizden gelenini. Mundan beter sutkada 24 sagat bar. Siz nirde? Hereket etjekmisiňiz ýa gutardymy şoň bilen? Ine, şonuň üçin, hormatly watandaşlar, Her kim özüne diýsin. Maňa çalyşmalar gerekmi? Maňa şu diktator gerekmi? Hawa. Onda men näme edibilýän? Men, ine, daşyndakylar dört sany aksiýa. Pasport, ýol, dollar, pasport, ýol, dollar, üç sany aksiýa we dördünji aksiýa ýaňky protestler. Ine, dört sany aksiýaňyz bar. Haýsam bolsa birini ediň. Ondan başga-da bir aksiýa bar, informasionnyý söweş. Goşulyň. Ýöne size sag bolsun diýjek hemme hemmeler Türkiýede ýaşaýanlar ylaýta-da. Şol informasionnyý atak etdik welin Türkmenistan öň 5% bizi görýärdi diňleýärdi. Indi häzir gyrka galdy şol. Ýene-de bir informasionnyý atak edip bilsek biz zahwat 60-70 prosentini zahwat edip ýaňky şo demirden gurlan diwary ýykybilýäs. Doly ýykybilýär. Ine, olam bir iş. Sebäbi biz ýykyp, daşyndaky pikirler bilen içindäki pikirler deňleşmeli, onda biz birden galýarys. Şuny etmeli. Hormatly watandaşlar, men siziň birnäçe soragyňyza jogap berbilsem bereýin. Şonuň bilenem men gysgajyk efirimi gutaraýyn. TikTokda paýlaşdym, kim tak tak. У меня к вам политический вопрос. Слушаю вас. Sorag ýok, göremok soragyny. Движение партии Лицо, Максат Байрамович, вот вам... Ну, Максат Байрамович, вы сами выступаете, на свои вопросы можете сами отвечать. Вы такой же лидер, как я. Başga soragyňyz bolmasa, şu kommentariýanyň aşagynda ýazyň, men ýörite wideo ýaparyn sorag jogap boýunça. Ine, hormatly adamlar, biziň size hormatymyz gaty uly. Ýöne, haçanda biz bir zat diýsek, biz etmeli. Haçanda biz galmaly bolsak, galmaly. Haçanda biz bir aksiýa, hawa, golýas, goşuljak diýsek, goşulmaly. Haçana çenli gürleşip ýa gizleşip ýörýär. Biz hiç wagtam ýeňmeris muny. Dogry düşüniň. Men düşündirdim-ä, graždan aktiwistler bar, ýönekeý halk bar, aktiwistler bar, syýasat aktiwistleri bar. Aktiwistleriň ýaňky toparlary bar. Olaryň liderleri bar, uly hereketler bar, olaryň hereketleriniň agzalary bar, olaryň liderleri bar. Ine şu syýasat tarapy. Ýöne ýönekeý halk bilen graždan aktiwistleriň roly bar. Ine pasportda. Siz barýaňyz, siz aktiwist däl-ä, siz hiç ýerde çykyş edeňzok, zat edeňzok. Aýdyň men pasporta barýan, men oňa oppozisioner bolýan bolsam, onda ýoldaş prezident siz terrorist, Sebäbi siz indi hemmesini oppozisioner diýip hasap edýän bolsaňyz, özüňizem şo kanuna gol çekýän bolsaňyz, onda siz şo kanunyň ýaňky awtory we şony çekýän bolsaňyz siz esasy terrorist, sebäbi men şo kanuna görä hereket edýän. Eger men şo kanuna görä hereket edýän bolsam, men oppozisioner bolsam, onda siz terrorist diýiň. Onda siz oppozision ýaňky hereketiň ýolbaşçysy bolýaňyz diýiň. Bir logika bolmaly bir herekediňizde. Oňa onda logika ýok. Indi şonuň üçin biz logika bilen muň kellesine dubinka berip ýerine goýarys. Näme üçin Belarussiýa, Rossiýa, Gyrgyzystan, Ukraina, Gruziýa, Armenistan galdylar? Sebäbi halky şony islemedi. Orsýetde näme üçin manifestasiýalar galyp gidip otyr? Sebäbi halk isleýär. Putin başarsa şolar bir bada gyssa, gyssa Putin biz biziň prezidentimizden beter diktator. Ýöne ýol berenok halk. A biz näme üçin muňa ýol berýäs? Näme üçin biz muňa etdirýäs? Kim ol? Kim ol bir adam Berdimuhamedow? Hiç kim. Ol öz-özüne hudaý diýip ýör bir akly giden adam. Hiç kim. Hiç hili ukyby ýok. Ortaça adamdan akly beýni pes. Orta ol hiç wagt okuw görmedik çopanam şondan akylly. Öňem çopanlar akylly. Sebäbi olar olardan sorasa goýuna seredip bir topar informasiýa berip bilýär. Asmana seredip haçan ýagyş boljagyny bilýär. Köp zatlary bilýär. Bul hiç zat bilenok. Gowy geýnip kostýum malak geýip bir idiot diýseň idiot. Bu adamlar ölüp ýör bulam özüni model ýaly görüp ýör. Görkezip ýör. Ine şonuň üçin bu zatlar näme üçin bul edýär sebäbi biz pozwolýat edýäs. Biz şoňa rugsat berýäs. Biz şoňa hiç zat diýemzok. Ine şonuň üçin bul edýär. Şonuň üçin beýik türkmen halkym diňe öňe. Biz hökman ýeňeris. Bul hiç zat biziň halkymyzyň öňünde. Ýöne biz birleşmeli. Sag boluň.